Ayaz Babanyň jadal taýazynyň kömüger galy täze ýylyň gahrymanlary paýtatymyň arşiwi saýýolynyň uğruna peýda boldylar. Olar ajaýyp akalteke bedewlerine terkelen ak paýtugyna mindiler. Ak gar ýaly owadan paýtugyna ýol ugruna ajaýyp binalar toplumlaryny synlamakdan lezet alyp täze ýylyň gahrymanlary elem medeni din jarş merkezine tarap ýola düşdiler. Täze ýylyň gahrymanlary gurulup bulanmaga berilen binalaryň aýratynlyklary, giň ýollar, şäheriň täze ýyl gözelligi bilen taşdylar. Nurana bayramyň öňü siratyna söýgüýüniň, ýaşlygyň we dost oganyň şäheri bolan Aşgabat hasa gözel keşwe ýerdi. Bu ýerde durly uwuşgyny suw çuwdurumlary, elwan gullar, ajaýyp feýliýaklar, bir-birinden gözel ak mermerli binalar, giň şaýollar we bayramçylyk libasyny giýen seýilbaglar ýurdumyň okuny üsýän hemde üstünlükli durmuşa geçirilýän giň gerimli özgertmeleriň keşfini özüne jemläp, dünýäniň ýaşamak üçin iň amatly we iň godur şäherläriniň biri kökünde paýtatymyň orny has berkediýär. Aydın we tans folklor toporlarynyň artistlary hemde paýtatymyň köp sany ýaşaýjylary, bayramçylar gelýän mihmanlary ulu şowkun bilen mübareklediler. Çağılar dörejilik toporlarynyň artistlarinyň çykyşlary bolsa, dawaranyň şowkuny artdyrdy. Asylly däbe görä paýtatymyň köpetdaň etegindäki täsin tebiýe okunjaklarynyň birine ýerleşýän elem meden din jarş merkeziniň öňündäki giň meýdança dawaralaryň merkezine urly. Bu ýerde iň owadan belent arza turdylyp, ertekleriň şäherjege emele geldi. Durly öwüşgünde nur saçýan bedeglerdir, çyrajyklar, aşaklanlarjy bedeglerden emele gelen, lawasy beslenen baş arçanyň töweregine müňlerçe ýaşlar we uly ýaşly adamlar ýygnanylar. Bu ýerden çağılar üçin täsin başdan geçirmeleriň we açyşlaryň jadalaýjy güýji başlanýar. Bu ýerde Ayaz Babanyň, onuň agtygy Garpamyň jadaly taýazyklary arkaly körpeleriň ajaýyp arzuwlary, istekleri amal aşýar. Belent başı 2024 belgili 8 bolşy ýyllyk bilen bedelen baş arçanyň beýikligi 44 metre, inem 16 metre deňdir. Köp turly oýna başlaryň we aşyklanyrjylaryň durly görnüşleri bilen bedelen bu ajaýyp ýaşyl arça ýetip gelýän täze ýylyň nyşany bolup, oň ýerleşýän ýeri paýtatymyň ýaşaýjylardan mihmanlar üçin iň owadan we özüne çekiji gözel ýerleriň birine bolar. Sadiýan çykyşlar ýurdumynyň baş arçasy gurnulan meýdançadan dolurdy. 2023-nji ýylyň we täze 2024-nji ýylyň nyşanlarynyň keşfini janlanýan ýaşaýyk artistler özleriniň ajaýyp goşgularyny täze ýylyň gahrymanlaryna başladylar. Körpeleriň istek boýunça Ayaz Babanyň jadaly taýagynyň kömegi bilen belent başly arçanyň aşyklarynyň ýakylmagy ýerde guralan dawaranyň iň täsirli pursatyna urly. On ýydy süre ýurdumyň şäherleriniň we owalarynyň meýdançylaryna gurnulan täze ýyl arçalary durly uwuşgyny aşyklary betlendi. Paýtatymyň teatr toporlary, ýaşaýyk artistler, meşhur estrada aýdymçylary özleriniň taýýarlan aýdym saly çykyşlary bilen hemişe göwüsýän arçanyň töweregini erteklerdäki ýaly bayramçylyk dünýäsine betlediler. Ayaz Baba hemde Garpamyk Unke dawaratnaşan ähli körpeleriň adyndan döwlet başlamada hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Arkadamyda we ähli türkmen halkyna täze 2024-nji ýyl münasibetli tüýt türekden gutluklaryny hemde iň gowy arzuwlaryny aýtdylar. Olar hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyda bagtyýalyk berk jan salyk mähwan watanymyzyň abadançylygynyň we rowaşlygynyň beýikden alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu edip, çağılar hakda edýän ideal aladasy ýurdumyzda körpe nesilleriň hemme taraplaryň we sağlaşyk ösmek uğruna alyp barýan çäklik işler üçin tüýt direkden hoşalyk bildirdiler. Ýurdumyň baş täze ýyl arçatynyň ýanyna gurulanan dawara çağılar koreografiýa toporunyň meşhur estrada aýdymçylarynyň täze ýyla başlan aýdymlaryny özüne jemleýän uly bayramçylyk konserti bilen tamamlandy.